Laqad kana lekum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Hudaý aýtýar, Resulullany olguňyz tutunyň diýýär. Hudaý aýtýar, Muhammet Habibullany olguňyz tutunyň diýýär. Hudaý aýtýar, Muhammet Habibullany olguňyz tutunyň diýýär. Hatda bir ýerde sahabalar bilen jeň meýdanynda Resulullah jan oturjak bolupdyr. Oňam aý men saýlanyp oturmaýyn. Eý sahabalarym her kim bir işe çermeşsin, men-ä odun ýygnajak diýipdir. Men-ä odun ýygnajak diýipdir. Tamam pespälçiligini gördi. Merde amanmyşdyk Resulullah jan. Ýöne falan falan diýenýärmişdik. Falan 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 kepläniň menen nefs ölýän zady ýok. Asal diýeniň menen agzyň süýjüýän zat ýok. Bal diýeniň menen agzyň süýjüýän zady ýok. Baýat merde amel bolmaly. Eý Muhammed Resulullah diýen musulman. Eý eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýen gadama deýliň birebe. Bireme özümiz orta oklaýlyň. Bilmänşik bolmaýlyň. Bilmänşik bolmaýlyň. Bilmänşik bolmaýlyň ha. Bir gün hesap kitap bardyr ha. Bir gün kafir musulmanyň arasyndan ýalpyllap Resulullah durjakdyr ha kyýamat güni. Kafir musulman görjek şonda Resulullah jany we şoňa berilýän hormaty. Arşyň eteginde ýekeje özüne oturylyp ulakan hormat berilendigini görjek ha adam bir gün. Eý kepläp duran! Özüňde amal et we doganjyklaryňa-da nesihat aýt. Beter bilmänşik bolmaýlyň. Görmän durusmy, günbe-gün müňlerçe, ýüzlerçe, onlarça jynazalar bolup otyr we özleriniň amallaryna çolaşyp gitýärler. Ynsanyň içindäki guş uçandan soňra, kafasyň içindäki guş uçandan soňra, gury kafasyň peýdasy ýokdur, kafasy äpberip goýbermeli bolýar. Kafasyň içinden guş gidenden soňram kafasy gysdyr goýulýarmy? Goýulmaýar. Biziň içimizde-de ine, süňkden, etden bolan bir kafasçy. Muň içindäki ruh uçup gidenden soňram tamam bolýar. Agaç bolýar, zada ýaramaýar. Şu mahal pursatdyr. Resulullah mejlisine gelipdir, merdi amally bolaýlyň. Yhlas edeýliň. Resulullah näme zat gowy görýänmişdik. Şony etsek, zindigimize bereket bolar. Şony etsek, är-heleýiň arasynda mähebbet bolar. Şony etsek, aýal-doganlarymyz awaralykdan çykar, o gapdan o gapa doga diýip aýlanyp ýörmer. Resulullah janyň aýdanlaryny etsek, hem puluny berip, hem imanyny berip özüni zaýalap ýörmez. Eger Resulullahyň aýdanyny etsek, är-heleýiň arasynda mähebbet bolar. Eger pygambaryň getiren dinine we Allaň yşkyna girsek, dogan dogana mähebbetli bolar. Nämeden çürim, hemmämiziň günümiz daruhana galypdyr. Ýagny ynsan şu gadar pişreft etdigi maý, Ynsan özi haýa etmeli. Ynsan utanmaly, men beter pişreft etdim diýen näme diýip, özüniň aramyşyny şimiýaýyň içinde gözläp be. Özüniň hoşlugyny gursuň içinde gözläp be. Özüniň hoşlugyny kim men diýip beren adamlar. Işi o rawanşynas, o rawanşynas, o rawanpizişk, o rawanpizişk. Näme diýip, Ahunjan dälip barýar. Ahunjan howsala bolupdyr. Ahunjan öýe girsem daşaryk çykasym gelýär. Daşaryk çyksam öýe giresim gelýär. Ahunjan adamym eşitamasyn. Ahunjan gaýynenem eşitamasyn. Ahunjan heleýim eşitamasyn. Ahunjan hemme zatdan sowypdyr. Zindigimde lezzet galmandyr. Öýümde süýjülik galmandyr. Näme diýip ýaşap ýörenligimi bilemak. Nämäň üstüne bolýar şu zatlar? Hudaý üçin ýaşaýyş ýok. Allah ýadyna düşenak. Hudaý üçin men mähebbet etmeli ýada düşenak. Resulullah jan ýada düşenak. Oham zor bilen bereket tapjak bolýa, Hudaý-da zor bilen bereket bermeýär. Hudaý hemme zordan zor ahym. Ony içiklakgyna alyp bolanak ahym. Ony fakat Hudaýyň huzuryna girip, fakat Allah Taalaň yşkyna girip, fakat Allah Taalaň mähebbetine girip, Eý bar Hudaýa, eý Rabbim Allah! Gulak asyň. Eý Rabbim Allah! Sen meni ýaratdyň, sen maňa arameş ber. Hudaýa, sen meni ýaradyp ýerde gögertdiň, sen meň kalbyma nur ber. Sen meň kalbyma jaýlylyk ber. Sen men öýüme mähebbet ber. Men bir zindigimden lezzet alaýyn. Men zindigimden süýjülik alaýyn. Hudaýa, men şu arameşim gelewersin. Hudaýa, men urnup dälipben. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diýse, ýüregine jaýlylyk gelerdi. يوم القيامة كرما ارحمني يا الله يوم القيامة بالاستقامة كرما أرجو السلامة أرجو الكرامة كرما أخشى الندامة يوم القيامة كرما ارحمني يا الله يا متعالي ارحم حالي إلهي يا متجلي ارحم ذلي يا إلهي غيرك مالي فأنا عبدك ربي وكلي يرجو رضاك ما أسعدني إن أكرمني جل علاه إن نجاني إن سلمني في رحماه إن أدخلني إلى الجنان كرم الله أكرمني يا الله ما أسعدني إن أكرمني جل علاه إن نجاني إن سلمني في رحماه إن أدخلني إلى الجنان كرم الله.